остався ракетний удар. Rusya bilen Ukrayna'nın arasındaki tögüş dünya devletlerine hem özlerinin täsirini ýetirýär. Muňa mysal edip, Türkiýe döwletine häzirden azyk harytlarynyň we iýmit ýağlarynyň ýetmezçiligi we gymmatlygy duýulyp başlandy. Yağ kuyrukları, kardeşlerim, maalesef. Benzin kuyrukları, maalesef. Bunları hep yaşadık. Ukrayna döwleti özüniň owy hojalykdaky öndürýän önümleri bilen dünýä bazarlaryna uly ýer alandygy we şol sanyna däne önümlerini hem köp mukdarda satışa çıkaranlygy aýdylýar. Buyurun, devalüasyon piyasaya kara bulut gibi çöktü. Fiyat artışları önlenemiyor. Dün de sabun, zeytinyağı, deri ve kösele fiyatlarına zam geldi. Bilermenleriň aýtmagyna göre, bu iki döwletiň gazaply sögüşiniň netijeleri köp ýurtlara özleriniň täsirini ýetirer we ykdysady çökgünligi emele getirer diýip belläp geçýärler.